Mekana hoş geldin. Selamun aleyküm. Gowum ýagdaýyn. Waleyküm hoş gördük. Olmam. Hudaýa şükür. Erwetde. Näme pikir edýäň? Ene intek diýe bir surat gördüm ha. Ene şun ýaly iki tane köwüş alypdyr, bir gyz bir oglan ýetýän ýalňyşmasa. Adam kitap alypdyr. Ondan ana partuk alypdyr, fartuk. Fartuk o gyýlan öňünden dakynýan bar. Ondan dem alypdyr ana. Görüp otursandan. O sumka. Şoňa 5 milyon pul çykypdyr da. Ondan näme bolup turataýdy? Sen kelle alana oýdana. Yetenok akyl yetenok. Akyl yetmez onda sen. Geçen tapar ben sana aýdylman galdymdan. Men şuňaly goşjan bolyn. Özünden öňe öçük galýada internet bilen o garaçydan goşup bolanyk. Men täbi ýaňy ýerdim. Bir kaýlykda ýerdim TikTok bilen ada. YouTube'da da käň görýän sen bolyn. Gater ötkürleýän adam. Şonu diýäňler. Menem özüm türkmendim. Biz türkmenler geday, biz türkmenler näme dik görleýän bolyn. Biz dik görleme gaýrat etdiňmi? Biz. Yok, biz dik görlemedi. Sensiň. Yani biz häzir türkmenler diýmedi. Diňe men ýa ol dik görle. Bolýa? Sen bütün halka, sen bir dinle. Sen bütün adamlaryň adyny görleýäňler. Bilýärsiň şonu? Sen mekanjan. Sen mümkin 5 manat pulun bar, şoň hasabyna gelýän milletiň köpüňi. Yurtdaşna çykyp Yurtdaşna çykyp gara iş etmek bar ha. Ýa şol gedaýlyň alama. Meselem seni özüň gedaýlyň bolsaň, türkler sana gedaý gödü bile garaýa. Türkler sen meselem köp vatandaşlarymyz bar ha. Yok, köp vatandaşlarymyz öz aýlygyny alylman gezip görler. Meselem Türkiýe işlemene geldin doğru değil mi? Bir yerde işe başladın, bir ay işle diye de aylığına indikaya vereyin diye indikaya garaşayan. Ondan gara şey dip mesela 2 aylığını alıbilmeyen ya da olmasa häzir kodda da alıbilmeyen şonyaly adamlar bar Türkmenistan, Türkiýede işläp berýän. 2 aylığını alyp bilmeyen. Men tanayan liçne özüm tanayan oglanlarym bar. Şolar 2 aylığını 60 000 100 000 TL puly goýup gaýtdy şolar. Ondan näme? Ardan kim aýtdan aýdaý diýär şo türklerim taňa. Ardan bar kim aýtdan aýdaý diýär. Sen hiç kime de aýdyp bilmeýän täbä, sen illegal. En tutsalar. Bol gurlap bolunmy? Men gurlasam bolýam. Aýdyr. Men pulum ýok. Men şu dünýä inip bar, men şo gary. Yok. Ine şurada biri ondan şolar gedaýmy diýär. Sen gedaýdan emmeter. Sen bir eýesiz gidip börün tümtülüp börün it bolýan onýaly boldyň. Şonýaly öz hakyny alyp bilmän kötünüp gelseň gedaýdan beter bolýan. Sebäbi seni ýam kanun bozjam bolýan da gaçak. Hasam beter bolýan. Sen özüň üçin gurulýar bir 10-15 san adam üçin gurul, şunuňmy? Men şu wagt bar, özüm biledim men garaýşdy. Sen meni özüm tanamaýan bolsaň, sen men özüm tanışdyk. Men sen dünýä inmäkäň men seni gowtanaýan türkmenim, başga ýurtlarym, men gow bilýän, ýa-da hiç nähilekdigini bilýän. Ýöne men işleýän, öz bähwidim ahaly alyp pulum alýan. Hadi, islenlik çünkümde islenlik ýer şaryk islenlik çünküne de işläp baryp gelip türkmenine giri çykyş edip bilýän. Diňkün kim ol? Ýene biri bar, o sana meňdeş bir oty bolyn, oznaçdy kazy boldur, nämedir? Ejen agdyna ak gelse de gara gelse de aýdýamyr. Topoýlar o bilýänmi? Sen şu wagt bar, gedaýsın. Men bir kezim dinle. Türkmen seni işleýän. Yok, başyndan başla. Yok, başyndan başlama. Yok, ilki sen gedaýlar diýip gurulmy? Bolýam? Yok, seret. Buruntek. Mekanjan. Men onu sen ýaly ol 5 manat 5 mandyna gowup men sen ködüňi ýene bir elektriğini açsaň men seni çykarjak efirden. Evet, men o sözleri ýanky aýdan sözlerim bar gedaý diýän. O sözler bilen hemmemizde degişli. Ýöne onun üçin de sen ýaly bolman 5 manat bar adamlar bar. Diňe özüni bilip özü diýip ýaşaýan adamlar bar. Ýöne bar. Sen nirel bolay? Sen 5 manatyň däl 10 manatyň pulun bolsa da meselem Gurban bolda milliardlap ogurlan pullar bar. Ýöne bar şolum gedaý.
Sebäbi olam gorkup ýaşaýar. Olam 2 günüň beri burdan adamlar aýmasyn diýip bary näçe gerek o ýygnak baryny geçirýär. O sebäbi senin ýaşaýan toplumyň bara, ýaşaýan toplumyň elbetleşip barýar. Ýaşaýan toplumyňda jenaýat köpelip barýar, ogurluk köpelip barýar, küntüçülük köpelip barýar, başga da hemme Maýa erbetler diýen maýa diýen. Maýa erbetler. Ýa-ni Türkmenistan gülýaly asman asuda ýurt parahat indi şol reklam indi aýrylyp barýar. Bu jogaçlar ne gidip barýar. Bunuň üçin senin gedä. Men gurlasam bolýam. Aýdyn. Birinjilikden Hudaýdan dilek et. Şo maňa duşmalygyň üçin, sebäbi maňa gedä diýip otyrlar. Men Hudaýa şükür ene tam diýeri, özüm gazanýan, ene tam meni halal gazanyp, halal ýeşmäge ýoly basyp goýberdim. Men şol gezip görnä. Sen şu atayım men gedä diýen üçin bara, prosto dilek et Hudaýdan maňa duşmalygyň üçin bolýarmy? Men gedä del. Gedä diýip näme aýdylýan ilki öwretsen maňa. Evet. Gedä diýmeň manysyny aýt. Men sana soraw, gedä näme da? Duruntek. Men sana birinji soragyma jogap bereyim. Teret. Sen maňa yo, mekan tetin açsan men sen çykarsan indi rahat etme. Tetin açma, men sana birinji soragyma jogap bereyim. Men sana duşmasam sen bar gedä. Men aýtmasamam onu sana başga aýtjak tapylar. Ondan arkaýyn bol. Sen meni duşup sen meni öldürseňem, ýok etseňem men o zatlardan gorkmak. Men hakykata aýdýan ýeterlik maňa şol. Ondan ikinji soraw. Gedä diýmek açanda sen hor durmuşda, garyp durmuşda ýaşap ýörsiň, özüňem bilen ok näme derejede hor durmuşda ýaşaýanyňy. Öňe bilen köp adamlaryňda. Öňe rahat etmeýär, üns bermeýär. Durmuşyny ýetmek islemeýär. Gedä diýmeň manysy näme? Gedä diýip kän manysy barym. Bilekçi gedä. Gedä diýmeň manysyny tap berme. Manys kän, gedä diýmeň manysyny tap ber. Aýdany, sen aýt. Sen manysyny tap berden sen gedä diýip kän gurulýan, manysyny tap ber gedä. Bilekçi gedä. Enni men gurulasam bolýam, tetim ýapmadyňy, ýapmaňa oturup bilýäňem. Aýt. Men Türkmen işlemledi, men gedäçilik edemok işleýän. Hökümet işlänidi, işinde. Men işleýän gedäçilik edemok. Men daşary ýurda aýdymydy, gedäçilik edemok işleýän. Men islenlik ýerde de pulum berip, ejeň puluny ýüzüne wurup işimi bitirdiň. Indi men gedämi ýa-da men gedä dälmi? Evet. Indi gedä diýmeň manysy näme diýenmi? Gedä diýmeň manysy garyp gasar, ene ata ýok. Bir minut men guraýyn. Gedä diýmek garyp gasar, ene ata ýok, köçede galan, köçede ýatyp durun. Dilekçilik edip beren, maýyp bol köçede galany, ana şoňa da gedä diýler. Ýöne şoňa da gedä diýmek biziň musulmanyň umumyň külli günä. Düşünýärmi? Sen gedä diýip bütün adamy kemsidip, sen Hudaýdan uly bolup bütün adamy kemsidip oturýarsyň, bilýärmi gedä diýip? Men sana şoň üçin aýtdym, sen ýaňyşyp maňa duşmagyň diýdim. Men öldürmeýänim, güldürmeýänim, ýöne maňa imini. Yo, Teret sen isleseňem, islemeseňem gedä diýýän men. Eredin de. Men Türkmenden eslemem. Men Türkmenden eslemem. Senin ruhun gedä. Men ruhum gedä ýalyp duýýan. Teret. Yok. Sen düşünmeýän de, tetin açmasam, tetin çykarmasam bolmaýar enda. Teret senin ruhun gedä. Sebäbi sen Türkiýede 5 ýyllap, 10 ýyllap gedäňä. Sen şonda ýetimem sen, gedäýem sen. Senin çagaň o ýerde ýetim olsaňmy? Sen bar şoňa 6 aýdan bir gerek baryp gaýt. Senin din boýunça, ýa din boýunça külli günä diýdiň da. Külli günä bolsa senin aýalyň ýanyna barman 3 aýlap barman gitmegem. 3 aýdan soň kän barmaklygam külli günä. Şolam gedäýliň alamaty. 3 aýdan kän aýalyň ýanyna barman gitmek bolanok. Ana sen gedäýsen. Sen garyp. Biziň Türkiýede işleýän türkmenlerimiz öleri garyban bolsa ýöne şo binamyzlyga salyp gelip görler adamlar. Binamyzlyga salyp aý hemme zat gowalar, asman asuda ýurt parahat. Ana şeýdi gelip görler. İsleseň islemeseň şon ýaly şol. Inde şo ýerde gelip görseň en atasy galan ýolda galan näme? Sen ýene atan Türkiýede. Türkmenistanda. Olaram sen göresi gelýär. Ýöne sen diňe pul diýip ylgap bereniň üçin sen pul üçin olar satdyň. Olaram gadyr gymmatyny bilen ok.
Şon ýaly şoň üçin gedaýsy. İsteseň islemeseň. Ana şoňa başga nähilek Yo, ne? durşuň bar Suat, bolsa. ne yapýan? Ne yapýan? Gurulajak deyip ne yapýan şu an? Indi jogap beräý şoňa. Hı? Jogap ber. Men nerede nerede de gezeyim bir müddet men nerede nerede gezsem bar bilýän men. Yo, men taýyn şo soraňa da jogap bereyim. Teret, sen nerede işle? Sen milyarder bol. Ine Qur'an ulan milyarder. Şo ogurlap gazanan pullaryny hasap etsen şo milyarder. Milyarderden hem kendiron gazanan pullary. Ýöne şolam gedaý. Şolam şo ýerde Türkmenistanda gorkup ýaşaýar. Yürekde gorku var, kellede beýnide gorku var. Öňkü ýal däl, adamlar 1 kilometr öňünde eňildirýär. 1 kilometr aňyrda goýýar adamy. Şöýdüp öňünde eňildirýär. Şo gorkup ýaşaýar. Şo milyarder şol, pulny öňüne zaňaýly boy tutuş Türkmenleň Hudaý şol Türkmenistanda da ýöne teramno şolam gedaý. Şolam. Sen hem ýurtdaşynda, sen meselem ýurtdaşynda türkleň ýarsyny özüňe gul etmejeňe belli da. Ýöne teramno sen şolam işini ya şolam başlyk bolup getseň hem barbyr. Seniň ýüregiň Türkmenistanda. Sen meselem ýurtdaşynda watandaşlyk alay. Ýurtdaşynda watandaşlyk al, gülýal durmuş gur, köşkden jaý sal, terawno egerde sende wyzdan bar bolsa, sen Türkmenistan hakda alady edýän. Sen şo watanyň hakda alady edýän. Senin halkyň hakda alady edýän. Egerde sende wyzdan bar bolsa, sen binamyz harambada bolsaň, jinayatçy bolsaň, mümkin onda etmersiň. Mümkin onda etmersiň. Ýöne sende wyzdan bar bolsa, sen şo gedaý diýen tödi ödüňe çekýän bolsaň, onda diýmek sende wyzdan bar. Ýöne sen şo ýurtdaşynda aýdyşmaly watandaşlyk alsaň hem serawno seniň Türkmenistan, ýüregiň Türkmenistanda. Sen ödüň gog duýmaýan. Indem geldi aýday. Bir jemgyýet öçürmän duraýda şo maýa diýen kagazy aýtan bolýarmy? Aýtma. Hiç adam aýtma. Sen ýa soraň jogap ber. Maýa bir duşda bolýar, bu agyma gelen natlar bar da şu atlaň. Seret Benine daşa ýurtlarda da işleýän. Wagtym bolýar bolyn 3 aýdan, 4 aýdan, 1 ýyldan türkmene giriş edebilýän. İsleseň film edebilýän. Indi sen adyr pulun bar. Gittin türkmene bardın, geldin, ýene işledin, ýene türkmene gittin, geldin, işledin. Sen gedaý bolýanmy? Teret bir ýene bir daşa ýurtda maşin sürýän. Daşa ýurtda maga diýenmi? Türkmene maga diýenmi? O türkmene sen giriş edebilýän. O ähli adamlar seni tanaýar. Sen oson gedaý bolýanmy? Gedaý bolam. Şo barda gurrun bar aýdan. Senin halkyň ýerbet ýaşaýar dogrudan. Sen ýeketek gowy ýaşaýan bolýar sen ýa. Ýok, bu mekan dinleýin men hem söz berdiň, maňa da söz beräň. Teret senin halkyň ýerbet ýaşaýar şurda, köpçülik ýerbet ýaşaýar dogrudan, türkmen halky ýerbet ýaşaýar. Adaýlyga işleýär, adaýlyga ýaşaýar. Ene men görker oturýan ene şu 5 milyon, ene 2 tane köwüş bar, 2 tane jak bir Obstetrat var. Ondan tumka var, fartuk var. Şol adamyň aýlygynyň ýartysy zatlar almak üçin gitdi. Ondan adamyň 5 milyon. Indi sen pikret jalwar almaly, köýnek almaly, galstuk almaly. Oňa da ýene 5 milyon gidýär. 10 milyon boldumy? 10 milyonam bir adamyň aýlygy. Bir adam öz aýlygyny çagalaryna berip, bir aýlygyny öz çagalaryna berip öýden bokurdogyndan gysmaly bolýar. Ya bolmasa gapysynda mal bar bolsa şonu tatmaly bolýar. Ine şu wagt ýa oturýar adamlar aşakdan. Her okuwça $100 gerekdir. 3 tane okuwçyň bolsa, ine men öýdüm 3 tane dogunum bar. 2 tane inim bar meniň. Şu wagtlar biz var bir eşigi gedekleşip geldi. Berimine bir eşik alara pulmudy ýokdy. Bir eşigi gedekleşip geldi. Meselem gündüz men en kiçini gündüz okuwakdy. Menem öýlençi. Ýerden gidýär ol. Menem öýlençi. Ondan men eşiklenme, gowy eşiklenme şoňa gidýär. Eňini. Ondan men öýlen öýdüm mektebe gidýärdim. Gedekleşip gidýärdim. Biz hor ýaşaýar. Sen bir hor ýaşaýar diýmek, egerde senin yürekde wyzdan bar bolan üçin sen şöhrek gelip gürläp dursun. Ýöne senin baýlygyň däl ol. Senin baýlygyň däl, eger sen 5 manadyň puluň barym bolsa, köpçülik garyp ýaşaýan bolsa, sen milyarder bolanda peýda ýok. Mekan. Bolum, gurulsan bolýan. Aýt.
Şu zatlar 5 milyon ýa-ni. O Normal. normal mi? Normal. Çilimçekten yayını yapıyorlar häzir. Çilimçek mi? Yani şoňa ýapdyrar diýdim o bolmany. Gara şoň ýaly biziň halk gory ýaşasa bir 5-10 adamyň baý ýaşanyň peýdasy ýokdy. Ol meselem başga ýurtlarda öz halkyny baý etmek üçin adamlar meselem iş ýer açyp berýär, fabrika gurýar, kompýuter zawod gurýar, tehnika zawod gurýar, öz halky adamga ýaşatyn diýip. Biziňkiler boldy o diňe seret täçilimçekden ýapýarlar efe. Biziňkiler bolda diňe öňünü bilýär. O halka kömek edeýin, o başgalara kömek edeýin, hemmeşi diňrep ýaşatyn. Meselem şöýerde ile meselem bir adamda indi hemme adamda diýen ýalyk şo Türkiýede telefon diýen zat bar. Ine ýönükeýje mahallar. Türkmenistanda şo ýok. Her kimde ýok telefon Türkmenistanda. O prostoy telefonlan bererler bar diňejaň üçin. Ya olmasa umuman tehnika gıtçılıkta Türkmenistanda. Ya televizor yok maşgallar var. Ya olmasa telefon yok maşgallar var. Ya şonyalı garad umuman bizim Türkmenistanda korçuluk, garipçilik. İnternet yok, internetin näme bilmeyen adamlar var. Ol Krakowalarda. Şo zatlar göreňinde tutsaň hemme garip ýaşaýar. Öýlenin mi çağıranmam sen? Bak, Salam aleyküm. öýlendim çağırma, aýryşdym ýöne. Bu merdelen näde haklýyňyz? Tamam, otyrdyň. Bu merdivenler Sen ulan gurrun ederler mesai. Sorucu agarşyp gurlaşyl brato. Seret sen yurttaşyn işleýän diýdiň ha brato. Seretimni. Häzir biz Türkiýe Türkmenistandan ýalwaryp gaz newi almana çalışýar. Türkmenistan znaş Türkiýeden baý ýurtda. Bilýärmi? Onu olsa ne olacak? Kendi halkına faydası olmaz. Genece gepler. Ne bunu birle gepler. Şu penye geçeceğim. Biz gelip Türkiye'nin yapacağız. Ol işletiyor burada. Görüyor. Ya. Mesela deydi. Bir sözün var mekana. Ay 3 aydan gelen işleyen 3 aydan öyme gidip gelen. Biliyor musun? 3 aydan öyme gidip gelen ya. Etken olanlar var. Pazar yok. Mala değil. Hiç gurur yok. Şimdi şu 3 ay men yurttaşında ne işim var diyen men burada. Yurttaşında ne işim var? Öz yurdumda normalde iş oldu. 3 ay mı çeker? Dağılım aradan iyi girip çıkıp bile mok mu men ya? Eğer benim yani başlıktan çok kurulum oluyor. Anlar gitsin. Eğer men dayı aylık alamda 10 yaş milyon aylık alıp koydum. Dayı aylık alamda başlıktan çok kurul. Koyunu kekkelem de biliyorum. Emma bolon sawal menen bir söz aýdaýyn, ondan mene ýatjak. Bolunuzmy? Haydi lor. Burmut geplemäň mekan sen diňle ýatsana, mekanjan sen diňle amjan. Saňa aýtýan men. Şu normal bolonunda da 273 tane gasar ýurtda türkmenler baram söýün, otyr sen nireden mekan bir jam seňle hepsine dostman. 273 tane diýdiňmi? Tamam 270 tane 70 oldu. Sen nireden mekan şonu aýt, burmut şonu aýtsaň bolar men aýtyp berýän saňa. Sen näme diňle? Ya 273 tane mesela meni bir gazeteden aýtmak üçin. Sen gazeteden her kim öz isleýi bilen ýaşaýar, isleýi bilen geçýär. Burma sen diňle de meni. Men seňle söýüşip gardym. Ýok, nireden sen? Daşowdan. Bol sen ki düşünüp gilla, bol men ýöne bir aýdaýyn ha. Şu gowlugyna da kıyamat günü Hudaýa ananýarmy sen? Allah'ın badyna namazy koýanmy? Okamaýanmy sen ananan ogonna da ýöne käbä gidip gelen, haja gidip gelen adam 6000 tane halky bar, 6000 tane günne bar. 50 milyondan pullar saklap bilen Türkmenistan var ýöne şoňa baş ýok. Sen bara daşary ýurda sen geçipsiň. Geçip bilmeýän adamlar nägilek 100 milyon berip 200 milyon berip. Olar gören okbuka 10 pikir etsen. Sen ödüň diňle, dost men aýtsak ýatjak o men ýöne. Gaharym el tulaýsaň herlenler bolma çyk gitjek. Teret ödüň osma hiç adam goňşyň garypmy? Şowur sen dogandyr. Peygamberimiz aýtdyar, o taýda bir garypmy diýsen din milyon boldan. O sen hem garypsyň diýsen baýanyň diýe o dünýä bu dünýä fark etmez diýe. Düşündiňmi Peygamberimiz söýdýär dini bilýän bolsaň sen baý bolup hemme diýip fikin sallap gelenin peýdasy ýokdur goňşyň garyp bolsa da düşündiňmi? O sen baýan peýdasy Hudaý diýengen peýdasy ýok. İlki bilen goňşyň ederen. O Abdullahy goýondur öldürilen gyýsagasy gör. Öz gyýdyň gödeňe getirip gör. Estağfurullah.
Gateret nerim de otur da daga. Halka vararak boluver. Bir de moğlu diýse moğlu mol, bolýar, ulo diýse ulo mol. Ýöne kıyamet günü aslında prezident diýilen zatlar Allah halayan zatlar. Ýöne Allah'ın ozok bolup Allah'ın sylaman etberen zatlar. Ýöne kıyamet günü senem men Allah'dan diler iki sana paşaňa da men diler inşallah nesip bolupdyr da. Kıyamet günü ýakyndan tutar men hakkym soran. Düşündüňmi? Men Balkany bilýän Balkan Krasnowody. Krasnowody bilýän sen? Sen ikar gurulacak diýdiňe ýatjak diýdiň ha. Ýani birdiňde ýa men gurulman diýen zatdan alay. Bak sen boşuna urlayan da adamdan nervusunu oynayan da. Boşuna gürleyen yok. Niye bir şey? Boşuna gürleyen yok. Niye boşuna gürlüyormuş? Niye bir şey? Niye bir şey? Haysiyet nasıl adet koyuyor? Ona mı garip kalması gerekiyor? Türkiye gelen onlara getirip de Türkiye gelen onlara verdiği işlem parasını mı vermiyorlar? Bu ne demek oluyor? Ana. Öz parasını alıp bilen ok. Aylığını alıp bilen ok. Acaba bilen okumuş. Yok, keret Nikan. Sen nerede yok? Ben burada bir düzgün şekilde Burada mı? Aynı. Keret. Kimde kes var işi? Nime? Kesmedi yapayım gürlemeyen oldu. Keret. Bilemen Türkiye'de 6 yıldan beri işlep göründü. Kesmedi var yani. Evet, sende var iken. Men Türkiye'de işlep görün 6 yıldan beri. Hemen. Şimdi bizim özüne olurlardan sonra yanda ay iş var mı? Ay planlarda iş var o gideyim. Varayım. Şimdi aylığını berýärmi, beren okmy? Näde bilip bolýar? Şimdi aylyk almak bile barýan o ýerek dogry. Şol aylygy bir ay garaşyp bilmeli. Bir ay garaşyp bilmeli. Bir ay garaşandan soň berýän bolsa, diýmek şo berýär. Meselem bir ay berýär de indi kay bermese, onda yandyň. Türkmenlek soda bir ay garaşyp da indi kay bermese, ine öz liçine öz şaýat bolan ýagdaýym. Ine meniň öz radnoýuny da gidip işledi. Näme şol? Antalyaň bir ýerlerinde işlet da kargoçy. Ondan şo ýerde bayram aldan oglanlar bar eken. Indi bayram aldan oglanlar bolup öýleri näme kesvalýan eken parnik bar. O parnik gurýan ekenler da. Ondan swarçyk, ondan demirçi, memirçi garaşon ýaly bir tane kesvalýarlar parnigi şey şonu oňurýan ekenler. Ondan yankıların patronu var. İş ketvalyan Türk. İş ketvalyada şolara berýän ekender bayramaly oglanlara. Meňe minim onuň ýanyna bar ya, şo işlemene. Ondan yankı näme diýdi? Yankı patron ilki başda gowy eken. Bir jamat garaş, bir jamat gowy eken, soňra çelaýdyp bolýar. Soňra çelaýdyp bolýar, sesin ýapak senin. Soňra çelaýdyp bolýar. Ondan yankı işe var ya. İşe var ya da yankı Türk var bu oglanlaryň bar puluny, aýlyklary, şol işi kesip alanda alan puluny näme otturýar? Kumar oýunu var. Kumar otturýar da oglanlaryň aýlygyny 3 aýlap, 3-4 aýlap aýlygyny bermem gezýär, aýerti berjek, bir gün berjek, intek pul alyp bilemok, ýeriňe ýetinden pul alyp bilemok diýip aldak gezýär da, iň soňunda da aýynda pul ýok diýip da bulara daat edýär da. Urut goýarýar da. Ondan oň üstünde de dawa başlaýar, uruşýarlar. Ondan meňini urýarlar, meňini ýanynda da bir kuşdan oglan bar. Türkler tutup bular urýar. Urýar ondan bir aýlap meňini bir kaýlap da daşy. İki aýlap töwere. Galy bilmän ýatýar da. Galy bilmän ýatýar. Garaz şonýal kötünçlükler da o. Biziň şorda kanuny işlemeýändigimiz üçin biz gaty kyngylar görýäs. Häzir bar näme elinden gelen net diýär türkler. Bar näme seňe daý pul ýok saňa diýär da. Ondan edebiljek zadyň ýok. Şoň üçin men gedaý diýär. Garyp diýär. Täze olar bile şo gözüle garaýar da. Türkler bize gedaý ikinji sorta adam gözüle garaýar. Ýa bolýarmy şaýdy? Aýdaýt. Abdulla. Oh. Haýsy ýurtda garasen? Men Türkiýede. Amerika Türkmenistana barmak niýet ýokmy? Türkmenistany düzetjek men dost. Türkmenistana düzetip barça. Aç. Desin aç. Şu oturun, ýadyp oturunlar aýtsana, normal urlasyn. Men ejem men özüm bilip ýörap başlandan soň, mektebe oturan soň men ejem işläne, hiç ýerde ejem öýdü.
Men geçem Türkiye'den başka yerden. Mekan, Ferhat Ünlüsler bizim millet bir birinin yağdayına düşünecek bolmayan. Görüyor musun? Derrew cevazı tövüp başlayan. Ana sen de gurlan mı oluyor biliyorsun? Yen sen yine de şungal efir açacağına, şungal bir topar mutrlar yığınına guruluyor. Bu Türkler ağzı bir olmalı, vaat etmeli. Etseniz keyler var biliyor musun? Lüboy yerde de, men list naydan, lühemmetini daydan. Etseniz ki dokumentalayan mı? Türkmen fitke, Türkmen doğru mu? O zaman sen neymen gurulun edip otuyorsun o sen? Men taşırı oturup zidedim işte ya. Baryanım zidedim yine idman aydan gerek oldu. Men edinimi etmezsen, men gedaydan edemem işten o, kakamam işten o. Yok, Mekan, Ferhat Bir topar maçlarla lüboy yerde de erkekten adam, erkekten adam lüboy yerde de gün nur ya. O maç yalak olup internette yazıp oturan o maçı tuday deyip. Erkekten adam hiç yerde de nalan o. Men falan yerde pulum alıp yamam. Pulun yok mu? Kuday Tanrı'na tavsiye ya da gaycada başka yerin işi ya. Kaysi erkek pulun alıp yamam deyip ağlap yatmıyor. Hiç kaysam yatmaya. Mekan, şu toplum millet ne hili olsa, millet ne hili olsa, senin şolardan üstbeşik olmayan. Başka bir görse seni, şoları yağlar koruyor. Mesela iksan Türkmen, iksan Özbek, ki Türkmen bilen işleyen oldu. Sizin böyle görecek. Bir daha yan men sana aydamla, giyrende, yetimler, o gedayla dik gurlama. Sebebi men namat edem soň men lişin sana geçen taparım aydın men aldım. Şoň şeýle aldım. Galynda bara maňa bu koy. Şunuňmy? O yazıp oturanlarım var men sikmede de. Bu gurla oturanlarım men sikmede de. Ýöne sen gedaylar dik gurlama. Sebebi hiç kim sana aydın okşay dip gedaylar dik gurlama dip. Sebebi men gedayda, men Türkmen. Men başka yerde istedim. Niye işledim dedi? Ben yüreğim dedi. Barmy? İşledim gelem işleyen. Yatasım gelem yatyan. Men gedayda. Şunuňmy? Başkalar öldüm gider kapaplayanlar şey dip gurlap şey dip yazıyorlar. Şunuňmy? Ben sana aytmak için sonra aytmak için gir. Aytmak için men sana aytnemek oturuyorum. Bu topur aşağı muturlarım mı? Bu topur muturlar var. Koydum. Para siktir. Mekan men senin yaptım. Ferhat. Şularım senin adına da ziyan sol. Umuman şu adamlar geday olsa men sana yalan aytdım. Şu adamlar geday olsa senin amarına gidiyor. İstersen istemesen. Bak sen gidamam. Ben tövün. Bak gidamam sen. Yok, Mekan bir zaman. Şolar giday olsa şolar Sen gidamam. Ferhat. Bak gidamam. Aytmak üçin girdim. Abdulla geday deyip sen geday. Ben düşünmedim de ne geday. Go, sen gidamam. Go, sen gidamam. Gedaydan Dinlemedin Ferhat özüm gedaydan beýgem azaplamyk Türkmenistanda müňe adam gedayçylyk etdi ondan beýgem azaplamyk özüm meni musulman Türkmen doganjyklam şeýdi köden beruny Dema sana soralar başka problemler başka peýdasy ýok da Yok sen başka problemler Mekan men tetin yaptım Ferhat karasın o zaman teti yaptım açma teti Ferhat yok şu adamlar Türkmenistan'da adamlar adaylık alýarmy bilmek sol geday bilmek sol bilmek bizim kimlerle solanın tüprak aylık almanı sen ne aylık alyan mesela hadi men Ferhat istesem işleyen, istesem yatyan, istesem nämdesin gelýär. Aýda men $500 tapayın, $200 tapayın, $1000 tapayın, $2000 tapayın. Maňa hiç kim hasabydan soramaýar, men hiç kim hasab bermeýänem. Sen men gedayda diýip oturuyorum. Go sen gedaymyň? yok Ferhat Mekan näçe geday bolar 200 diýdin da o sen iňňa 200 diýdin bilýärmiň? Iňňa 200 sen iňňa 200 o adamlar üçin Türkmenistanda adamlar üçin bagto iňňa 200 $200 bak olur. Ben istenimi kazanýan, men Allah Taala berýär, kazanýan men şonu. Allah Taala maňa ben şonu kazanyp bilýän, dogry dämi? İşlesen sen şonu kazanyp bilýän. Nerede gep men kazanjym, sen kazanjyň näme? Prosto sen soru berlen da, sen gedaymyň go. Sen gedaymyň go. Ne mekan Abdullah sana mekan sen geday diýdimi? Ya go sen geday diýdim Abdullah birine. Men gedaymy diýip aýtýan Abdullah. Abdullah geday diýmedi. Birmin Mekan sen geday diýen ýa-ni açyp dawatdy. Durun oğlum. Ferhat men aýdanma ters düşünmesene. Mekan. Ben aýdanma ters düşünme. Men toplum hakda gurrun edýänlerden, millet hakda. Millet. Ne sana ýene daýdym. Millet adaylyk alýar, şonuň üçin men şolary geday diýen. Sen iş maňa diýdin orada, men da şerut işleýän eden, sen znaç en ataňlar bilen sen geday diýdin, dogrymy? O tarap bir tarapy bar o. Bir tarapy bar. Sen adam görüp bilen o çağalaň indi sen bolmasaňam çağalaryny görüp bilmeýän adamlar bar. En atasyny görüp bilmeýän adamlar bar. Aýagynyň ýanyna baryp bilmeýän adamlar bar. Kendine özüňi düşünme da.
Ben milleti Han hiç ahrak kenin hanı bolyam. Ece amnat kenin. milleti düşünüyorum ayga. Teret mesela TikTok'a gir ya başka milletler mesela Türkler ya olmasa Ruslar. So girellerinde biz yazıyoruz oturlar. Dolar bir şeyler lokan. Yani aşağı oturun çortlar tupoylar. Ana sonra yadiyan rahatlarına sövmeli bolyan men. Yok, sövmeli bolyan elbette sebebi. Indi sakın sövmeli bolyan. Sen ya tuarda sövmeli bolyan. Sen ya ijenken gandonda sövmeli bolyan. Sen ma gida diyenin üçün. Liste te gida diyenin sövmeli bolyan. Ben şu meselen çözecek bu çorba okuyorum. Şu mesele Sen balan var remin balan şerif balan çözüp öğrendin sen bolyan mı? Sen liste ma gida diyenin üçün mesela diye oturuyorum. Evet. Ben şu meseleni çözecek bulunmak için. Ben doğru düşün burada adam. Mesela çözecek bulunmak için adamlar den yaşasın. Adamlar birbirine hormat koysun. Birbirine hilasın. Ben yaşatım ne nokta adamla öğrendim. Sen bana beş mat bir min. Sözün ağzına. Sen bana beş mat verecek mi? Den yaşamadığı için. Evet. Sen verecek mi beş manat? Doğru ayt. Pulun artık materyal yok. Ben cevap versin o diye sen de 5 manat var bana verecek mi? İkimiz den yaşayacak verecek mi? Öyün melleginin var mı mellegin uçaska? Ben sana verecek senin ahlaklı olman için. Senin akıllı olman için. Ben sana senin karnın doyur deyip verecek. Gel ben sana. Ben şu verecek kan sen denlik saklayacak zaten. Ben sana denlik saklayacak diyen de. Ben sana senin karnın dok olmalı benimki aç olmalı. Yok. Ben sana ne kan? Evet. Men sana bilim verecek. Bilim verecek, ahlak verecek. İş verecek. Evet, iş verecek. Sen iş soranmam sen pulu kadan ya. Men sana iş verecek. Senin iş soranmam mı? İş soranmam senin. Men sana hayatır 5 manat versen, sen erkeğine menden 5 manat talep edersin. Sen dengi taklamadın. Sen dengi taklayacak ya mı? Dengi taklamak için adamlara iş vermek diyen mene sana. Hiç sağalan elementin veriyor mu? Mektep eşiklerini alıp veriyor mu dengi taklamak için? Men adamlara iş vermek. Dur. 2 sağan var oldu, 3 sağan var oldu. Üçsünü dengi taklayabiliyor mu sen? Dengi taklap oldu ya, hatanda emme... Hemme dengi tere. Normal cevap ver. Men 2 sağan mı? İkisini dengi taklayar. Birine sızaz kalkan aldım, renki gök oldu. Anarkada renki gök zazı kalkan veriyor. Şunu mu? Sana denglik bolýar men sağlam deng tapýar. Men sen ya aşağı oturan gowa akıllı otum başgalar var o maksat maya çumolar bu topor maçlar var bilýärmi? No. En iste deng tapacak. İsteyemem. Ben dinle bilmeyen adamlar var ya. İki çağağını bir adırla. Hemen gepleyin mi? Bunu sen iki çağağını denk taklap gökler kalk vereyim doğru mu? Bilmem mi? Ya primer getirdim bilin ama passamız onu emme çağırdım denk takladım bir atamı da passamız bilin basımız denk takladım yok mu? Elim atam yok mu? Yine atamdan büyük görüyanım so men Allah bana söyle yine atam yok men benim Türkmenimi öz baydığımı himme attığını büyük görüyan en atamdan büyük görüyandır. Yani İslamlık tadını edebilýändir mi? Sen İslamlık tadını edebilýän. Mesela bir gitti Abdullah Türk'te gezip sen Türkmen oturup gidesin gelmeýän Türk'e. Näme Abdullah Türk'e gitti işte bana sen o da geziyorsun. Hem şu gitmeýän yani sen Türk'e geçmedi. Ne kan? Yo näme şu Abdullah oturmaz. Olarlar. Go. Barjamyt garastan. Sen dedin baydagy hemme rattan goýan diýär. Eger senin halkyň bolmasa sen baydan hiç taby yaramaýar. Halkın bolmasa öldüm taklayan. Halkın bolmasa öldüm taklayan. Sen men enem atam çağalım ýaşaýar. Dogan garyndaşym ýaşaýar tabii düşündiňmi? Senin ýekörüň hiç taby edip bilmeýän halkyň bolmasa. Ýekördüm. Men taýda oturuyorum. Men enem atam dogan garyndaşym çağalım ýaşap oturýar. Garyndaşym oturýar. Agna da çıkıyorum taklayan baydagymy ýekördüm. Düşündiňmi? Seret senin owadaşyň var. Abdullah, dinleýdi bir jymyn. Senin owadaşyň var. Abdullah, dinlesene. Olarlar birdemin. Senin dogan garyndaşyň var. Owa. Böyle senin owadaşyň atýasa senin adın alya, senin barın oğurlaya, senin malın oğurlaya, senin ara olaryň täsiri hökman sana da ýetdi. 100% meselem sağlık kulluk çok kadar Türkmenistan'da doğru değil mi? Sağlık kulluk çok kadar. İyi bir sağlık. Doktorlar var ya, pul almasa sen İşte men var ya dinle bir min. Çağam gerek bolsa, ene tam gerek bolsa liste ödük berjek pul.
Abdurrahman Abdullah bolýar ama Abdullah Teres sen şu gaýda bar mı bilýärmi? Nasıl bilýär? Verecek mi ya da pulunu verecek mi? Ben niye lişni diyen men ena tamı can sağlığına ziyan veriyor mi? Lişni verecek. Yok para verecek mi ya pulunu verecek mi? Niye malısı gelse verecek? Abdullah gurlap bolýar şu gaýda o. Evet, Gurlap bolýar bir mümkin durumda her ne dinle o. Barcanım para seret ne kan? Sen eğer para versen senin tuğrundakiler var ya senin doğanlarındasın. Onların para vermeli oluyor. Sonra senden yani sen para versen onların para vermeli oluyor. Evet, dinle sen kendine ya da olan kafer etmiyor. Olan çalası da doğru değil mi? Tutu daşları urtda geçiyor. Barman sen daşları urtda geçiyor ha. O zaman milise saklasa sen sonra vereyim pul vermeyeyim. Sen aysan mı? Erkek yalı oldu. Dokumentin am ne asas? Pul vereyim sonra vermeyeyim. Beni intek şöyle gel para ne açar? Analaca demek men polise tapladı. Men yekece lira vermedim sana. Lira da vermedim sana. Yekece veren pul vermedim. Türkiye'ye gelip Ya pul vermedim. Abdullah sen bet Amerika, Rusya tapağı yok. Germanya, Avrupa tapağı yok. Geçen ben arkayını açacak mı? Ben gene tam arkayını açasın mı? Gerek olsa canıma benim, gerek olsa pulum benim, gerek olsa başkalardan benim. Şunu mu? Sen значит, Seret. Başka yurtlarda var ya. Seret. sen значит. Ne kadar? Karaş. Başka yurtlarda Palestina'nın Germanya'da mesela Palestina görüyor ya adam özünün gorogdodığını düşünüyor. Gorogdodığını duyuyor da mesela Palestina göründe özüne ona molya ineş Palestina men gorayandır diye. Türkmenistan'da olsa Palestina göründe adamlar korkup kaçıyorlar. Korkup para Palestina milisiye geliyor men goraymasın deyip para kaçıyor adam. Mesela sen karınlaşlan şey kaçyanlar. Türkmenistan'da ne hem kaçtın? Yo ne hem kaçtın? Şonat da. Sonra adam çekin ya tebe polisiye milisiye diyen de var ha. O ne hem çekinsin? Şoldu imin şoma cevap veren ne hem çekinsin? Tebe çilim çekse gelme ya otur ya. Çilim çekte mi? Senden pul al ya. Her yurdun hem yurdun özünün kanunu var doğru mu? Ondan mı? Maktatcan. Mesela her yurdun kanunu var doğru değil mi? Her yurdun kanununda çilim çekenin üçün seni istraf eden ok. Mesela köpçülük yerinde çilim çeksen onda ederler. Yani yekelikte yolda kavat yersen onun üçün seni istraf eden oklar. Mesela köçede, Türkiye'de köçede gidip var ya çilim çekken seni adamın sol temel ihtiyaçları. Yani şu bolmasa bolan ok sen. Yine mesela Türkmen oğullarına satmasa bolan oka. Çilim çekmese bolan ok doğru değil mi? Çilim etmese bolan ok. Çilim çekmek gerek ya. Bizimkiler her türlü yok pardon. Bizimkiler her türlü yollar bilen şu çilim çekyen, nasatyan oğullardan pul alıyorlar. Seni tağlayalar. Ne yaptın? Bir cüyü Vermesen seni ekdiği kadar dak yani. Onlar yaparsın görürsün. Ya el tepki dersin. Bunu çok yaptım. Para sorak görün de oğullardan sonra. Hazır gelip ayıplarından tamam. Sen fikir et görü. Türkmenistan'da Aşkabat'ta işleyen ya. Ne işlemenin indi öğrenme Aşkabat'ta kendi işlemedim yöne. Ben ideyim var. Ne mesela işleyen. Olya işleyen. Benim daydayım. Seret sol işten çık geliyor ya. Yolda şunu tut ya. Senin işin hapa deyip. İşin hapa deyip tut ya da şunu ya 20 manat vermeli. Sonra ya da neme edara gitmeli. Ya da olmasa seni edil başka yurdun rayat yal edip seni deport ediyor öğren vilayetine. Öğren vilayetine deport ediyor. Haydi ben gel ayma deyip. Koyacağım indirip yurot ya. Sen ne diyeceksin? Bunlar için bakmalı. Evet. Ben hadi kiro daşa yolda çıkarma. Ben göremem. Düşünüyor musun? Ben Aşkabat'ta için göremem. Ha sonra ben göremem. Ne diyecek? Ne için vilayetten Aşkabat'a masin falan okuyor. Neden? Aşkabat'a giren vilayet masinle. Girip olan ok. Doğru. Girip olan ok. Ne kimin hakkı var onu etmeli? Sen ne o? Hatta Aşkabat'ta karındaşın hakkı masin alın mı? Ne Aşkabat'ta karındasın lan de? Ha. Yine senin bilesin öğren bilecek de şu adamların için hiç kim peydan diyecek yani da seni ya. Yine öğren. Bunu verecek yaşayacak. Başkalara bölüşecek doğru değil mi? Taşındıktan taşları orada geldin. Kime peydandaydın? Evet ne kadar gayret. Yine senyalı adamların vaat için, şunlar öz yerleri için Türkmenistan'da korrupsiya diyenler öttü.
Men Yok. Eka. Bir zaman tesin yap. Seret. Häzirki wagtda Med üniversiteti gutarýan okuw talipler bar ha. Diňe pul gutarýarlar. Pul gutarýarlar. Eka. Diňe gutaran bolsa. Evet. Köp adam Indiýaga gidýär, Russiýaga gidýär, Türkiýeге gelýär. Türkmenistanda bejerip bilen oklar. Bejerip bilen oklar. Maya can malades aytýar var. Men arkamdan galana goýmaýa. Söyleme. Gatty malades aýmaýa. Aka James Kane suç gözlü. Maya öyle işin olmasın da sen cevap verin. Millet Türkmenistan güller ötüyaka Türkmenistan'da medisine gullu koyup tel kurban ol ver Muhammed'in öyle diş doktor olup işler görke. Ne için millet yurt dışına gidiyor? Becertmene. Türkiye'ye. Cancığım. Men istesem Türkmen, istesem taşerutul işini etmen akılma mı? Olar pulu bolma, becerip bilmendikleri üçün gidiyorlar. Yoksa kim pul çıkarıp taşerurda gidiyor? Sen taşerurda gelip kime kömeğindeydi? Taşerurda gelip bir tür milletin ardına hadi oturuyorum ben çağırda. Bir adamı kömek ettin mi? Bir adamı kömek ettin mi? 5 manat. Öyle işteslenme kömek ettim. Öyle karındaşlanma kömek ettim. Ne kömek ettin? Pul uğrattın mı? Biz yani? Pul uğrattım. O ne monton? Sen ne kere adama bir dolar paylaş çıkamayacağım. Benim çağırlım üçüne deyin. En ama tam üçüne senin son üçüne deyin. O zaman ne hemen yerde guruluyor. Berdi sen dini öldün oluyor. Azmaç sen kim oluyor? Senin öldün oluyor. Yok. Men ölme diyen. Ölme başkalara kömeğim yetmeyendiği için men milyoner değilim. 100 dolar olsa 100 dolar olsa son 500 olmadı komşuna verebilmeyen mi? Mene verdim. Verdim men. Verdim. Yani gurrun onda değil. Gurrun men Türkmen halkına kömek edesim geldi. Evet, solar. Doğru yaşafa. Kömek edecek adam diyeyim. Teret kömek edecek adam, kömek edecek adam. Mesela şu yerde oturan Maya diyeyim. Maya diyeyim. Ne iş yapıyorum oradan gelme sana normal iş tap vereyim. Çünkü o kabin tarihte bol kutlar yerde oturmadı. Ya da sen dalgoyor. Sen son zannet. Akıl ver. Ne kan? Globalni birazcık bir millet hakkında fikirlensene o. Bir adam hakkında değil, millet hakkında fikirlenmesek, şu millet kötünse bizim emadımıza gidiyor diye oturuyorum. Yan sen baydağın söyleyen diye. Şu millet hor yaşasa, şu baydağın harlandığı, şu baydağın bir işe yaramayandığı. Seret, dünya kuramalarının çıkarayan dağıtlarına seret. Her yıl yurtları var arada malumatlar çıkarıyorlar. Yani Türkmenistan sonunda Türkmenistan'ın baydağı duruyor. Ondan mesela Türkmen halkının adakları oyunca deyip baydağı inlaşakta koyuyorlar. Evet, Türkmen halkı adaklı oyunca inlaşakta yerde. Evet, yurtta söz adakları yok. Yine yurtlarda millet televizyona çıkıp öderdim, aydık bile. Devamlı bir TikTok'ta etmeli öderdim, ondan korkup ağlap İnfonku derece var yansa öderdim, aydık bolun okuydu. İnfonku derece var yansa. Ol altına sıra çıkıp, yaşlığa çıkıp, onlara kurban olu derdim Muhammed son sahte YouTube kanalı. Diye şu arada haberler çıkıyor o kanallarda. Ondan YouTube'da ile TikTok'ta da yine birileri yalan adamlar vatan dönükleri yani yine var. Sonra bir töhmet varını atıp ona da köp adamlar inanıp umuman salatının neticesinde dünya boyunca bir yerine inlaşakta. Bir idagalık devletler bir düşünce taydan birbirinin ecetine bazıkayı söğütlerin Tokoyda gezdiren hayvanlar yani bir. Hani ben son üçün bir daha diyen bir. Onu bayrak etti. Şeyle kurulumlara, Tupoy kurulumlara sonra gedaydı. Tupoy'dan olur. Ehli adamı. Ben sana aydın atım, lişti sen gedaydı kurulumu mu, böyle mi? Nekan sen milletine hormat koyun yok mu? Ben sana aydın oturuyorum, lişti sen gedaydı yenin için ben sana şu akıdışı oldum. Sen milletine halkına hormat koyun, ya da koyun yok mu? Milletine halk koyuyan, onu. Ne için onların bir normal yaşama için bir rapları edin o? Benim bir yerde iş yapıyor. Ya tamam, çağılım, o da onun karındaşım, doğru mu? Kaysa adam, normatif takı adam, iş yapıyor, normatif takı adam, seni yani oturup tupoçuluk edip, halk deyip otursun. Öz işin aktarma vakti, seret, açızda yere aktarıp oturuyorsun, gidip konuşun, melleğin aktarsın var, doğru mu?
Bolya. Doğru mu? Ben diýen Bir- haýyetde kömek etdiň da millete kömek edecek bolsa. Durma, konuşun toy verde var ya. Yas foto var ya. Doğru mu? Ha? Konuşun zayıfalya parango. Zaborer ya parango. Kömege doğru mu? Ben ne lan? Men Türkmenistan'da wagtym hemmesine de bardım. Daýa kömek etmene de bardım. Seydi oturmadığından bir adaydım. Sen adamı da kömek etmeyen. Çağırın elementine vermeyen. Çağırın pul kömek etmeyen. En atağına da etmeyen. Oylum. Batar yanlış. Batar yanlış. Oylum. Sen yüzün aydı. Kadan yani aylığını bilyen ya da komşuyla diyen dersinin manasında bilyen sondan başka bir demektir. Evet, Türkiye'de var ya minyalı adamlar milyonlarca adamlar yurtta bolyan adlar gurur diyorlar. Yurtta bolyan adları sosyal medyanın üstüne çözüyorlar. Sosyal medyada mesela sese koyuyor ya. Şu mesela çözmeli mi? Şu mesela çözmeli değil mi? Şu mesela ne yapıp başa var? Bir de şu an Türkiye'de bakan kıyısı gitti. Mekan, bilmeden mi? Hayır. Evet, şu an Türkiye'de bakan kıyısı gitti. Kesin Zagırdak yerlere hayır kurulacak bakınlar. Bakan kıyısı gitti olun sosyal medyada her kim, TikTok'ta, YouTube'da her kim şu kıyısı gözlemene çıktılar diyen yalak. Şu kıyıs tapılsın deyip 10 milyon TL pul koydular. Şu kıyıs tapılsın deyip 10 milyon TL. Diyorsa 1 milyon TL on deyip şu kıyıs tapana 10 milyon TL pul veriyorlar. Şu zaten hemmeti sosyal medya dediliyor. TikTok dediliyor, YouTube dediliyor. Ya olmadı bilekler dediliyor. Daha o millet fikir etmesin berde gurluğa oturuyorlar, boş gurluğa oturuyorlar. Yok. Millet imanına şördü diyor. Hemen mesela sen bolyan habari Türkmenistan'da var ha, bir komşuyunu bir ovada bir yerine tuvalga, beyle kova, şu bilen okşun. Sebebi sosyal medya yok. Ya olmadı bir vilayette bir yağday, ervet yağday bolsa, beyle bu vilayet bilen ok. İnternet yok olan için. Burlayan hiç kim aydan oğun. Mesela Levavi tuval gitti, Mari'nin bilecek kumanı yok. Mari bilmeye, sebebi Mar'da adamlar Mar'da. Sen yani işlep karışırsın diyorlar. Hiç kimin işleple işi yok. Ondan son için sosyal medyada menyalı adamlar gurlemeli. Jurnalist değil ya menyalı adamlar. Kadayetçi. Yani bolyan yağdayları aydıp duruyor. Bolyan yağdaylara komentar yapın. Nereye eşitmedik adam var olsa eşittir ya. Şunu yani kadın dövürlerdeki yalak sen mesela ne çiğdin depetine çıkıp ay plan yerde plan oldu. Ay plan yerde pislikan oldu deyip bilmeyeceğine göre sen mecbur sosyal medyada gürlemeli ol ya. Sen fikir etme sosyal medya diyenler dünyanın en bir buğdatlarının biri. Sebebi sosyal medyada okuyucular okuyor gitmen bilim alıyorlar sosyal medyada. Üniversitede koyarlar doktor. Zaten sosyal medya diyenler en buğdat adam video çıkıp kurulayan adamlarım boşuna kurulayan ok verdi. Yurtta bolyan adlara ünsün çekti adamı. Sebebi öneriler gari işe gören oğlum, ya olmadı abi işini işlep gören adamlar o da adları bilmek mümkünçülüğü yok. Bunun için birileri ala adamlar gidip aylanıp bolyan adayları bilip öğrenip halkın yardayını öğrenip sosyal medyada öğrenip ayca. Mesela Mardaki adamlar Livat'taki adamların gerçek sorunu bilen o. Bilen o. Ben mesela bilen oktum. Livat'ta ne hilarım yaşıyor. Hilari aydılar. Bilen o. Yine o yarı park görmek mümkünçülüğünden yok. Hilari dine karı iş bilen geçiyor. Son yani. Yine aklını derlet otursa şakta. Onda aklınızda zaten şunca köpçülükte yalan oturmaz. Ya da Türkmenistan'da barıp da şu çilim çekip ara geçip ne mi açık olsun da yayın açık olsun derler işlerler al giderler. Terbiyesiz. Çilim çekmedi. İki mutlu seni ya da yeni senden çeker al giderler ha çilim çektin ekranda diye. Bul otur şuna bir bak ha. Sen de azıcık akıllı olsa halkına bak ha şurada 300 lira adamın halka izzet hormatın olsa sen yalan oturmazsın. Yo bol ya o da atlar boş versene ne mi?
Ya boş vermek var, boş vermek var. Ne adam devlet başkanı. Evet. Ay, Türkiye'de ne çıkan politik? Türkiye'de bu yalanlar nedir? Ne diye? Umuman millet sosyal medya her türlü ürünün bir Sesini yapaylarsan Mekan, sesini yapsan. Abdullah sesini yap. Evet. Yaman Zagırdak gelirler Mekan Zagırdak son için sesini yapalım. Ay diyor Ulan kamerayla uçayım. Yo bulvara içi bir dalba yok iğne Yok könügüm. onyalar demeyin vatandaşlar. Kayış bir yere onyalar O diyor, o tira Abdullah, o diyor, o tira. O halka diyor, o tira yetidenler. İzzet hürmeti yok. Ediyen zaten şuna var. Bolya köynük gel sen adam silayan olsan birinci oçup sen bir gedaydı. Hem için köynük gel olsan. Sedaratlı diyen de at var. Hakkı var. Pardon neden? Değil mi o Böyle özüne ben gedaydı zat bir paşada oturmazdın sen Bu özüne. terbiyeye geday, terbiyeye. Buzdana geday. Assalamu alaykum. Terbiyeye geday. Qo'msizmi, salomat o'tisizmi? Doğru, kurur nerede? Allohga shukr. Men bir shu bir soatdan beri. Ha. Yine shu vaqt shuning uchun aktivistim bor. Mekanini vatan nima deb o'ti. Endi men aytchig'imda Abdullah. Hay. Yine Vatan demeden oraya. g'arib deding, geday deding, bar bo'li. Nida va g'arib, nida va geday. Men shuni tushunib bersana. Meni o'zim lekin dash o'zi, ha. Men dinle bir mutinda xayish hemen dinlendi. Bir mutinda Böyle mi olur ya? Selam aleyküm. Garip geday görmedik bunlardan görmezsiniz. Selam aleyküm. Abdullah şu garip geday men düşündüreyim de şu ara en olarak. Abdullah bunlar Arkadaşlar. Geday diyen zaten Bir minut düşünüyor. sesinizi yapın. Pamuka ya. Bir minut sesinizi yapın arkadaşlar. Şu garip geday men düşündürecekler näme bolýan. Biz tabii baylıklarımız taraftan näçe 4-nji 5-nji yerde olmamız lazımdı. Şoňa 4-nji 5-nji yerde bilýän men. Näme üçin bizler bay bolsak öz yurdumuzda, çağlarımızın yanında, çağlarımız bizlerin kucağımızda değil. Niye bizler öz yurdumuzda değil? Madem bizler bay mekan, madem bizler bay, sen näme üçin çağlarım yanında değil? Sonra yine bir zat diyeceğim, dur unutmadan deyin. Sen diyorsun ki ben hastaneye gitsem, Balenciaga'ya gitsem, benim atam için, çağım için sesimi yaptırmak çağırdınken pul verecek. Tamam mı? Ben Aşgabat'ta diagnostikada Balenciaga'da çağların ýagdaýyny görüp qaytdym. O pul yok çağlar näme ölmeli mi? Näme üçin men öz yurdumda Balenciaga pul vermeli? Yapsana sesini şagırdap dur. 2 minut yapsana ölüp durma. Mekan şagırda ýa-da bolmagy ýetir. Ben tutarmyn hasta. Dursana. Näme o pulu yok çağlar ölmeli mi? Tamam sen Türkiye'deki bir şekilde Türklerin işini ediyorsun, tuvaletini siliyorsun, süpürüyorsun, çorçuluk ediyorsun, pul kazanıyorsun. Yok adam näme etmeli? Ben ağzıma yok. Erkek adam. Sağlarını dikleyerim gerek oldu bütünün verip şunu mu? Hakikaten adam neydi oldu da dikleyerim pulunu verip şunu mu? Käbir geçibilmeyenler var, käbir durumu kıyınlar var. Erkeklik koşma böyle. Erkeklik koşma böyle. Duydun mu? Erkeklik koşma. Sen ne için erkeksin öz yurdunda çağlarım yanında del. Cevap versene bay sen madem. Sen bu adam zenginsin. Sen ne için böyle Türkiye'desin sen? Oğlum bay, Teret. Mekan, bir zaman Teret. Türkmenistan'da şu an senin dişini alıp erkek olacak bolup nasıl görüyor? Erkekler var nasıl ya? Çağırın ekmek bilmez nasıl ya? Ya ekmek bilir o çağırın. Ekmek bilir nasıl ya? Ben sana yana ettim yani. Seni alıklarım fayda ayırırsın. Benim yani şunu Ben sen yan bak. Ayal maşkalı näme etmeli? Ayal maşkalı erkeği yok. Erkeği adamsa ayrıldı. Ayal maşkalı näme etmeli? Ayal sütünde mezarı bölümde. Ama da çağlar geday mesela. Seyredin gazetelerini elinde Hayiş Abdullah sen özünü prova edersen ben. Bunu çeksene. Özünü prova edin Abdullah. Ben bir gurlayım özüm çıkçı. Abdullah. Ama şu geleceğin aydan gepi var ha. Biz näme üçin işläpýüyoruz, göt boku ýüýüyoruz diýen gepine jogap bereyin de. Hayiş hemmeň dinlen. Ine 2000 yılda 2007 yılda bizim prezidentimiz dolar 25'den 3 madde teňe çöldü mü o edýärmi? Hem mesela kulala gullukdy mı? Şu wagtam Rossiýada gidýärler, Türkiýede gidýärler. Men hiç özüm Rossiýada işledim şu wagty. Şu wagty 500-600 dolar Rossiýadan goýýarsa boýdy 500-600 dolar 7,8 milyon Türkmenistandan gazan bolýdy. Dogrymy? Dogrymy ýalanmy? Ýüregiň vicdany goýbaýt Abdullah. Elbetde. Hem mesela kulala gulluk
Gowdy, gowy. Häziren gowy Allah'a şükür. Indi bir mitdiňe. Şo wagtdan Türkiýede işledi. Näme üçin işledi? Näme üçin işledi? Men näme üçin gaýtdym? Men hezek Moskwaga geldim. Hezek görmäge geldim. Mekan aýdan gelip dogry. Hezelik. Giynesin gele, iyi içesin gele, yöresin gele, yaş oğlun. Yaşlığım geçti men. Şundep berildim mi? Endi bir, ikinciler. Bir gelesen orun baydy oturan gelece var. Göt boku yuyup berende özü günäkär. Özü näme üçin gaýtdy? Özü gaýtdy. Özü 100 milyon pul tapyp özü gaýtdy bermeli. On gaýtdy. Men ejim sana näme bermeli? Yok. Durhana ne kan ha istemendi. Jagyrda dura setin bir. Ha işe oturan setin oturan. Bizimki döwlet işleri yok Abdullah. Abdullah, bizimkiler devlet Sredni Aziýanyň hiçende yok. Sredni Aziýa bizimki ýaşar bilmi? Westmirde yok o. Jaňy döne. Yok, Tuğhan teret. Sen näme üçin gaýtdyň? Hemme kulýar wagt sen näme? Gezmeni oýryn, halis Allah aýdyn, gezmeni oýryn. Men aňyra pul tapýdym. Aňyra men işledim diýär. Şurada tanýanlar bolsa bilendir, men hor bolup gezemek, ya gedäý bolup gezemek, ya maşinist bolup gezemek. Allah'a şükür şurada jaýym saldım. Jaýym saldım. Şu tutmasan işler. Bir müddet erkek bolsa, sen diýdin ýa başga işledim diýdim. Birden işledim, ho men özüm gaýdyp işledim. Men gezmeni oýryn. Men gezmeni oýryn. Halis Allah gezmeni oýryn. İşlemek bile gezmeni tapagy var. Sen näme üçin 2 manat gezip işlemeni oýryn. Gezip işlemeni oýryn. Hezede gezip işlemeni oýryn. Men ýylyň towşan men gezmeni oýryn. Yok, gezip işleýän bolsaň. Onda sen Abdullah men gyýyşmaga gelemek, men sporlaşmaga gelemek, haýyş. Birçi zatda. Şördeni 245 adam var da. Indi sen doğru gep bilen bolanmasaň 6 milyon halkymyz var. Hatya 1 milyon oturup şurada. Şurada 1 milyon oturup dym bolmasa 1 milyon. Bulan içinde dinle otururlar bar. Hak milyon otururlar yok. 1 milyon adam. Senin vatandaşlar haýyş. Bäri gel göç pürköz, musat göz. Olarlar haýyş men şeňle gurlaşaýyn bolmasa baryň çykajak. Evet, Tuğhan. Men birinçi bir götürdim. Abdullah men gyýyşmaga gelemek. Yo, Tuğhan bir garaşa dursana sonra berýän soraga jogap bereli. Seret gurrundaşlyk eder. Evet, 1 milyon adamın bärde oturmak mümkinçiligi yok. Sebäbi 1 milyon adam eli boş däl. İşleri var, her kim işine gidýär, her kim gada diýär. Onda ikinci problem adam köp adamın internet yok. İnternet yok olan üçin köp adamın telefonu yok. Köp adamın wagty yok. Gara türlü sebäpler var. Bärde 244 adam, 500 adam oturýany. Bu näme? Kimin efirinde gördüň sen? O 1 milyon adamy oturan adam gördüňmi? Ne meselem şartlyk şey diýip. Ya oya Turhan Haýyş. Seret ya bolmasa Watan habarlar Türkmenistanyň gılamny kanaly. Şonda 1 milyon patpişik gördüňmi YouTube'da adı var şo. Nemesi var. Näme? Kanaly var da Watan habarlaryň. Şonda 1 milyon patpişik gördüňmi? Görendäsin. Sebäbi men görýän, men 40 000 patpişigi var. O bir blogerin kide näme adol? Normal bir bloger, billerýal blogerin kide näme ad 40 000 patpişigi var. Ondan şol 40 000 patpişik barem şoň bilen gutarýar şol. 40 000 patpişik bilen Watan habarlary. O Türkmenistanyň gulýaldygyny anladan o 40 000 adamyň gowy ýaşaýanlygy. Aydın sen näme üçin özüň gezip ilki işleýän diýdiň, soň gezip işleýän diýdiň. Indi häzir näme üçin işläp berdiň? Şonça wagtlap işleýän bolsaň näme öz çagaň heleňi ýokmy sen? Näme üçin öýüňe gidiň? Ana sen aşda jogap ber. Gurlap bolduňyzmy baryňyz? Ha, gurlap. Abdullah. Ha, aýt. Ya dinle dost Seret. İşläp ýörs men. Aýdyn men özüm gezmeni gaýdyp işlemen. Özüm hezedip işlemeni gaýdym. Bäri kellämşe atma gaýdym. Halis Allah aýdym mesela. Ýüregimdäkini Allah bilýär, kalbymdakini Allah bilýär da. Indi dinle. Men bazada haýran galýan da, ine sen var, ýene bir 4 persanyňyzy atdyňyzy bilmeýän, şu seň adyňy okap Abdullah diýip otyryn da. Bir 4 persanyňyz var, şu gowdaly o. Halis Allah şurada oturan ogullarda aýdyn, aktivist bolanlara, boljaklary, bir psihologiýasy slab adamlar giýişýär ha. Psihologiýasy slab adamlar. Näme üçin? Näme üçin bilenmi? Näme üçin? O dördüncü yerde diýip aýtdy, 5-nji yerde diýip aýtdy. İnşallah moş bir ýyldan kuwet ýalyk bolar. Siz näme bileniz? Siz näme oturup, sen 10 adam işe görüňde. 10 adam bak gör, 6 milyon adam bak otyr o. Jaňy döne. Jaňy döne no. Ban jandyň seret birjim kuwet ýaly, häzir Moskwa kuwet ýaly. Ýöne halk gowy ýaşan ogyň içinde adamlar gowy ýaşan. Häzir Moskwa kuwetden gowy. Kuwetden. Ýöne halk geçen o halk bar. Şo halk bölügide otýar. Ýakynysmy 1 mont. Dinle aýdyp berdim o. Ýöne bir derek gurlaýaňyz. Hemme zadyňyz bir derek bar, zadyňyz bir derek.
Beýle bir halka alada edýän bolsaňyz, halka alada edýän bolsaňyz, özüňizi hökümete de migrençi görkezmäň. Hiç sada da migrençi görkezmäň. Opşu şun ýalyn ha sizler komanda ahyrim, dogrymy? Şöyle orta zyňşyp ene özbek ýurdunda bar, halkyna kömek edip gezýän adamlar. O şöyle edende bolmazmy hawan? Beýle ýaýlyma çykyp özüňi ýigrendirip hökümete garşy çykyp oturandan şol amatly däm gawy. Şu öz grupmanyň şu zat edende bolmazmy? Ýurlap Türkmenistan düzetýän-de dogry. Pul ýyňlamak gerek däl. Sizler şu aktivistler bolup jemleşseňiz, liboy kişini düzedebilirsiniz. Siz hiç kime de karşı çıkmayarsınız, hiç iştahat etmeyarsınız, size de mi hiç kim iştahat etmiyor? Yok. Hiç bir problemi yok da verdi. 5 tane aktivist var. 5 tane aktivist. Şu 5 tane aktivist. Bir otururlar, şu içinde otururlar, şu ben kehan vaktan verdim ben seni. Kehan vaktan beri görüyen seni. Ben kehan kişileri görüyen bunu seni. Edip olmaz mı kaç o zatları? Yine özök yurdunda gezip görürler, edip görürler şu zatları. Bir mut men dinlemedim. Benim dinledim, barınız geple, ben oturup dinledim. Bir ağzım geplerini aldım. Yo men bir zat aýtjak, şu gepine jogap berjek kömek edilenlere. Bak, o apt panturdy ama ölenle vapta. Da şowuzda kamaz tutup, ýyly kömek berjek diýip, kamaz tutup, şu taraf lewabı mara kömek edel diýip kamaz goýup, Baýbadyryň ýanyna goýsa, 3 tane milite gelende alkydan şoföri edip oturarlar. Sizlere kim kömek etdi diýip aýtdy diýe. Senin prezidentin arkadaşı şehir kursun, halk olsa onda bağırdı, halk pul toplasın. Yok, şu tayda milisal gidiptir, doğru mu? Milisal gidiptir. Miliseler olur, iň aşağıdaki adam, sizler yukarıdaki adamlar görmeyesiniz mi? Senin buyurun, olmasa senin buyurun, onu sen çağır, hareket eder mi sensiz? Şu hükümeti işgär deyip bilmeyesiniz mi sizler? Timur, ben bir çımın, Timur, bir çımın. Aktivistlere diye pul verildi diye, pul için gurulap otu diye. Eğer siz, Abdullah, Allah şayet, eğer siz pul için edip oturamazsanız var ya, ahirette. Soracağım bu ahiret düşünecek. Bu dünyamızın yok. Bu dünyamızın olmaz. Hayır, tamam. Evet. Pul için vatanı. Dünyalık nervini yakmak gerek gel. Pul için pul kazanmak Türkiye'de en yeňil dat. Türkiye'de en yeňil dat pul kazanmak. Ene şurada karavul bolýan oturup. Ulak gün telefon oynap oturdan karavulçuluk etdiň. Şonda adam sana $500 pul berýär şurada. Doğan. Ene pul kazanmak yeňil dat. Men pul kazanmak üçin wara. Dünyalık sen bilen tanaşyp, on bilen tanaşyp, birini gep düşündirjek bolup, ya bir maly düzetjek bolup, o dini al şu dinine salawat suratları diýmek o zatlar yok benden. Yok sana gelmedi Abdullah. Firma ağzında oturýar, telefon oynap oturýar, $500 aýlyk berýär. Yaylımda bir yerine oturanız peydası yok böyle zatlar hiç de. Yok, Ferhat peydası yok. Hiç ile pul kazanmak üçin hiç kim istäýär yok. Pul kazanmak üçin aktivist çörek çykmaýar. Ýöne ede meniň öz aýalym menden aýrylyşyp gitdi. Meniň çağam bar. Men olar görüp bilemok. Meniň ene matam bar. Olar görüp bilemok. Meniň inim 5 ýyldan bäri ýurtdaşynda, 6 ýyldan bäri ýurtdaşynda. Ol öz çağasyny bile aýalyny görüp bilenok. Ol gurlemen teftet gezip gör, aglap, imoda rolik koyup. Ya olmasa edel şon ýalap 5-6 milyon, 1 milyona bar azyn. İnşallah 1 milyon. 1 milyon Türkmen öz çağasyndan aýalyndan uzakta, aýraçylykda aglap gelip gör. Indi Abdullah bir çımın. Yok, tupoy, inson koy, pidara bolmasam, şol adamlaryň ýagdaýyny düşünsem bol ýa. Şollar aýraçylykdan kösenýändir, şu çağasyny görmesi gelýändir, bir zatlar näme, aýalyň çağasynyň ýanyndan işe girip, öýünden çykyp işe gidesi gelýändir, meselem, ana mektepde işläti gelýändir, ya bolmasa kolhozda işläti gelýändir. Sen näme üçin biz şol ýaly ýaşamalydy? Ine Türkiýede şol ýaly ýaşap görler. Meselem, men bu üçin Liboy türkü gürlet ağzyny awdamy. Yok, Liboy türkü gürlet o Türk'ün aýdan esasat, Türk'ün ýagdaýy esasat. Ýagdaýy, meselem bir san Türk çordan çykýardy, işe bar ya, öýü bilen işiniň arasy 1 kilometr çyk. Ya bolmasa daşy meselem ikinji etaja düşýär, iş ýeri. Bolýar. Onda sen bilen. Dinle şunu ýoş gürleseň ya. Abdullah, iş ýokdy. Sen näme üçin Abdullah, adını öğren barmy? Yo, men sana sonra berjendi. Evet. Sen näme üçin Türkmen halkyna şon ýaly ýaşaýsy, rowa görüň ok. Sen näme üçin Türkmen halky şon ýaly ýaşasyn diýen ok. Ha? Ine meselem Türkler var ya, Türkmenistanda işläp görler. Öýdem, bizler ýaly Türkmenleri, indi men oň ellerini işledim Türkler. Ellerini işledim bolýan ýöne men olara gün berem okdum tapda. Ýöne
Şolar bizler ýaly 10 ýaşany oglan al ýa-da öýden bir $2000 çelli 1500 2000 $3000 çelli aýlyk al ýa. Bizler bolsa şoň elinde işläp bir $500 köp alýarmyz. Men gurlasam bolayım da. Sizler näme üçin oňarmaýasyňyz şonu? Bizler oňar. Bizler gördük. Sizlerim mümkinçilik yok. Sizlerim taşeronçylyk edip bilýäňiz. Näme üçin ediňiz ap? Gedip görürlerim bar. Menem ederdim. Ýöne. Edin onda. Ýöne bir zat bar. Ýokda tanşyň bolmaly ýerde taşeronym boljagym boldy. Yok. Yanlış yani. Ya zat bolan o taşeron ýokarda adam gerek däl oňa. Özüň öz arandy agzybirçi bolup jemleşdiň. Şo taýda oglan tapsaň bolup dur, sen taşeron sen. Firmadan iş kesip alyp bilýän. Boy bilýän. Oraklarda däl da. Gurrun şo Türkler şo ýerek bar ýa-da. Bizi işletýärler. Ne biz bärde biz mesela Türkmenistandan gelýär-de, ýeňişler elinde gul bolup işleýär. Oýu Türkmenistanda biz gul, Türkde biz gul. Hemmerde biz gul. Hemmerde biz ikinji adamlar. Türkiýede Ýewropa'da bomba var. Ýok, evet. Barçamy tuha. Bärde şonu etmek mümkinçiligimiz hiç hilek ýok. Evet, bärde biz hökümet işine girip bilen dok, ýa bolmasa biziň oňa dokumentimiz ýol beren ok, köpüýmiz turist kimlik bilen, ýa bolmasa iş wide bilen gelýär, ýa bolmasa student kimlik bilen jörde gulçylyk edip gör. Gara, meselem bir firma açmak şartymyz ýok. Ýa bolmasa milyonda bir adam bir firma açyp zat edip, ana öz adyna firma açyp gören köpmeler bar. Böyle milyon. Abdullah. Abdullah men bir zat aýdym çykyp gitdik. Abdullah. Bak Timur, sen dedin adınca özökler toplaýar zaten. Özöklerin men diýen artist Yıldız Usmanowa, aýdymçylary, kino oýnaýançylar toplaýar. Senin haýsy artistin çykyp toplaýar? Cemal Saparowa ýalakalıkdan başka işi yok. Başka aydımçıların her gün bir serdarım deyip aydym çıkarmaktan başka işi derdi yok. Onların in baylar topluyor. Gelip de özökler toplamıyor. Berdi işlep ören Türk'teki işlep örenler toplanıp Özbekistan'da. Olur. İşlep ören $2000 prosende pul alıp gelip 3 gün sonra tutulup giderler var. Böyle tutulup bir ay sonra tutulup giderler var. $3000 bilen Ankara'dan geliyor. Bir ay sonra tutulup bir Türkmenistan'a gitti. O prosendenin pulunu üst bilmen. Yıldız olmak gerek değil mi? Senin gidip artistlerin kömek etsin. Ödüp yalakalık edip öğrenmesinde halka. Yıldız gerek değil mi? Yıldız ne gerek onu? Yıldız ediyor. Özbekistan'da Yıldız ediyor. Yıldız Usmanova ediyor. Hazır Abdullah sen Yıldız değil mi? Senin şu mat Yıldız'ın orunda otuyorsun. Abdullah senin Yıldız'ın orunda otuyorsun şu mat. Yo men Yıldız'ın Evet men Yıldız'ın da değil. Şöyle. Beşman canım yakar mısın senin cellat hükümetine? Dayı sen oraya dayı ama sana da bu yaşında dayı. Bu da şu uzar için su ayrıtın mı kaya? Hemmesi mi ya kuş gelir mi? Men yani yine surat koydum. Bir zaman teatr yine şu surat koydum. Evet şun başka şey değil mi? Yani patenka suratların mı? Oo. Gördüm ben onu. Oo. Timur. O zatların gördüm. Timur. Her bir okuyucu 5 milyon 4 tane okuyucusu 7 milyon haysi okuyucu da üyde var, maşgalada var. Bende 5 çağım var, bir aktığım var. Dinleyeceksiniz mi? Haydi. Sende beyin yok, aktık näme bolanda näme? Ejin ama sen şluha yoktu var bilet. Ejin sen ejin ama. Senin ejin ama. Gelece sana näme bar bu yaşdan soň da o. Bu yaşdan näme bar sana o. Men Abdullah men spakman gep bilen mende. Yaşım näçe bolan menim? İş yok diýende iş yok. Olmaýsa az ölen geçdingmi? Az ölen geçdingmi? Boğumuzun var. Türkiýede de var, Ýewropa'da var. Boğumuzun var. Bizde yok bu. Jaňa dönejek Abdullah. Kenda soğlumy? Öýsiz ýören yok, işsiz ýören yok. Hemme de işler kazan. Yo, öý diýip näme aýdylýar? Öý diýip şoňa ýol bar ýan bolsa, tok bar ýan bolsa, na dogry düzgün. Ol Timaga çykylsa tokda oturýan öý diýilen ok. Gaz bar bolsa, tok bar bolsa, ýol bar bolsa dogry düzgün. Ondan kanalizasiýa bar bolsa, başgadam hemme zady bar bolsa, ana şoňa öý diýsen bolýar. Onda bir şey mi? Türkmenistan'da onyalı öý ýok. Onda bir şey mi ýokdy? Büyüde var ya. Hocam durun tek. Daha şonyalı Aşgabat'ta da yok. Aşgabat'ta da neme zat edýärler diýär. Käwat suw ýapyp goýýarlar diýe.
Ya olmada toğu yapıp koyarlar diye toğda oturuyor adamlar diye ya olmada susuz oturuyor diye gazsız oturuyor diye Aşgabat'ta daşı. Ol vilayetlara aitçağım dermen. Vilayetlerin häzir owalardaki öýlere ýolum baranok, dogry düzgün toğam baranok, dogry düzgün garam baranok. Hiçten baranok dogry. Ona öýdip bolmaýan soň. Gary berse daş olsa ene bizde 4 diýwar bar, owada 4 diýwar. Kerpiçden gurulan. Ýalpyldap duran. 4 diýwarlar bar, ýalpyldap duran şiprlar bar. Ýöne daş ol tarapda solam ýok, köp adamlar. Ýa daş olsa tepeden ol alaydan bir 4 diýwar kaldyrýarlar. Olam ýağış bolan şol diýwaryň ortasy jaýryk bolýar. Ýağış geçip. Lat ýağış akyp bara bizim öýümden şonu ýalap boldy. Indi Sen şu an Tokyo'da gaýda otyň Abdullah. ya Tokyo'da gaýdamak men öýdüm şonu ýaly öýde ýaşamda. Evet. Evet. Ondan Kara daş olda şonu ýaly öýler kän. Bizde hände bizler ýal garyplar da bar mar tarapda. Ondan öňe daş ol tarapda şonu ýaly öý kän. Ana şonu ýaly ketmede ýaşap oturan öýler bar. Otyň sen şu an. Özüňlardan o daş garyp bol. Dinamysluk etmesene, erkek bol ýalan sözlemesene ullo kan adam aten dogrudan bir 50 ýaşandyň. Lişne videosu var o. Kepede ýaşap oturan adamlaryň videosu var. Kepede ýaşap oturlar. Bir 4 diýwar galdyrypdyr. Ortasyndan dipir goýupdyr. Dara Indi oçutlar getmeli. Ya Suhat, ya çıkdyr. Oçutlar getmeli Abdullah. Meni öçük öýle özüň getip Suhat, ya näme işlet bolanok, sıcaktan ýaňa bu näme klima işlet bolanok, kondisioner işlet bolanok, tok getenok, kışta gazdan ýaňa doňlukdan ýaňa insanlar odun peçe geçki diye. Senin näme deyin men senin gazyňa işlemejek bolsam, men näme deyin senin üýüň men o süwedýak bilmejek bolsam. Türk 10 ýyllar Türkde işläp üýet otýar halk. Senin prezidentin met berotýar halkyna. Telet gelecek, öyle gelecek. Öyle mi? Oya mı? Çağlarından ayrı ayarlarımız, çağlarından ayrı atalarımız var. 15 yıllar üyetecek deyip. Senin prezidentin met berotýar yalan. Acı ölen deyip näme düşünýän sen? Acı ölüp o köçelerde yatan adamları mı düşünýäsin? Acı ölmekden yatanlıkta. Bir insanlar balisa gidip özün becerip bilen o. Derbezede orta arada. Sen geç görünsün Abdullah. Geç görmedin mi? Näme? Daş üzülen var ya, daş üzülen. Aşka var yolundan sen git gördün mü? Başa yol olup sen git karşınca övünüyorsun. Gelecek sesin. Hayır Abdullah erkek yapacaklar. Hayır. Bolya, seret. Daş orada geç görmedim men. Ýöne meniň Ayıkma çıkar. Abdullah men çıkar. Doğru çıkarsana mı? Hayır. Yoksa. Daş orada men geç görmedim. Tuğan, dinle meni. Daş orada men geç görmedim. Ýöne meniň dädem, kakam, akkam, indi düşünýärler üçin. Şo ýerde gidip balyk satýardy. Şo ýere gidip balyk satýardy, bir de gurrun berýärdi daş oğlum ýagdaý hakda. Adamlar şeýle bir hor ýaşaýardy. Şeýle bir hor. Daşe çäýnekler ýok, maskallar bar diýe. Çäýnek ýok, ondan bir istakana, alümiň istakana, suwuýa, aşağına odun bilen ýakýa-da, şo odunyň üstünde kuruşkany goýup, gaýnadyp üstüne gur çaýatdy. Çäýnek ýok, o çäýnek. Normal çäýnek ýok. Kuruşkanyň içine suw goýup, üstüne çaýatyp, çaý edip içe. Şeýle. Abdullah. Abdullah, menen bir aýdyn. Mene şunça wagtdan beri seredip otyn. Näme üçin dogry diýen zatlaryň açyk zatlar şo derece beýine giren hiç kim şonu göresi gelen o. Köp adam. Näme üçin protif çykýarlar, başga bir zat diýýärler, açyvidni zatlary aýdaňda. Näme üçin bar adam aýdýar. Näme üçin edýär 5 manat bar adam naprimер berdi. Neçe prosent adam 6 milyon adam Türkmenistanda bolsa şoň 4 milyonu daşary ýurtda geçipýär. Rossiýada, Aňyrda berdi. Hemme ýerde bar Türkmenistandan adamlar. Näme üçin başga ýerden işlänip, ondan gelip berdi gürleýär. Men lişni özüm saňa çynymaýda men duhum ýetenok sen ýaly edip oturmaly. Her kim edip bilen o. Doğru ne hili şo bulup duran zady açan aýtmany soňa duh ýok. Ondan gelip 100 näçe adam otyr berdi, gelip bir adam, iki adam sen nerwiňe bar, men haýran galýan her bir oň ýaly tupoy düşünmeýän adamy gelip wydal bit etmäni ok ýaman gaty kyn zady o. Onun üçin aleyküm. Onun üçin bar şo neçe adam Türkmenistanda ýene näçe ad berdi, näçe türkmenler ölkitdi Türkmenistandan. Bot. Birinji oçuk
Aňyrda işläp ýöler. Näçe adam aňyrda medisinadan ölüp gitdi. Näçe adam häzir bara daşy men Daşoğuzdan nemeden velayatlardan videolar gönderýärler ha. Uje çağalar, kiçi çağalar, mektepçiler svetoforda durup şo taýda gedaýçylyk edýärler. Maşinler duranda aynasyny gaqyp bir zat beraýyn dip svetoforda durýarlar. Şo çağalara kakanlaram ba. Yok. Maşini ine yakynda täzelikde inşon ýazat Daşoğuzda bolup dur. Çağalar gördüňiz ol adam. 13-nji mektep. Gördüň mü? Ýere şurat berdiňe men haýyşdan o. Dım şermede berdiňe. Nerede yalan gep bolsa gürlediniz o baryňyz bara. Hudaý var. Yalan gepde 13-nji mektebin svetoforuna barda görsen. Nereden alýaňyz bunu ýaly? YouTube'da çykarýarlar. Nerede çykarýarlar bu gepleri? Sana şu zat interesli bolsa, sana uğradylýar şo videolar. Oy ağınca menem Daşoğuzda ýaşaýan goýsana o. Nereden alýaňyz? Oğlum barzan. Fedya dur. Tufan dur. Evet. Şu vakit ikiňizem Tufan, Fedya. 100% yalan sözler atıyorsunuz. İkiňizem yalan sözler. Hiç saat şonu ýadat bolar. Menem Sizin soldatlaryň bolmaýandygyny suud etmek şantyňyz ýok. Suud etmek şantyňyz ýok. Soldatlaryň bolmaýandygyny bilen çyndygyny şoň. Nädir? Abdullah ben sana bir saat diýin. Ben öýde. Dädem işleýär. Ejemi işleýär, ha? Doğru mu? Kız yemem okudu. Kazak'ta okuyor. Ha? Ben de Moyka'da çalışıyorum. Moyka var. Öyle Moyka açtım. Ulu maşinlerin Moykası, kiçi maşinin Moykası. Ha? O da şu hatta işleyen. Ben Türk'te işleyen şu an. Neyle gördüm? Hem de zaten yeterli. Maşinem var. Öğüm de var. Hem de zaten yeterli. Yöne Türk'te işleyen. Neyle gördün? Neyle gördün? Krasnodar çıktı Fedya. Neyle gördün sen şu an? Ben hiç yürek. Fedya. Sene mende 100% yalan söyleyen dedim de. Sene yem 500% yalan dengi. Sene hiç yürek taşa yok da gelip gördüm. Yurdun içinde ne molla bilen o kudatlar bilen. Yurdun içinde bizim köp adamlar yurttaşında gelip hemme de Türkmenistan'da gülye aldır deyip pikir ediyor. Sebebi öyüne pul uğru diye komşusuna adacık pul veriyor ya o odakı usta adacık pul veriyor. Ondan sonra kovuyor ya da yine Türk'te işleyen adamlar, mesela 5 yıllap Türk'te oldu. Şola adamdan yağdayı kovuyor. Ana şonun komşusunun yağdayı kovuyor. Şonun ustanın yağdayı kovuyor. Şola olan ustasının yağ olmasa şola olan başlanın yağdayı kovuyor. Tabi Türk'ten pul var. Durda olur. Türk'te işleyen dostlar var da olur. Şolun yağdayı kovuyor. Şonun esaslanma bir de Abdullah bir ay daşar yurttan Türkmenistan'a pul gelmese ondan görürsün näme bol kide. Gırlaşıp birbirinin etini yerler adamlar o. Talançılık başlaýar, jerepçilik başlaýar, hemmez adam şondan. Häzir çağasyn taşak gide, kim ene atasy gidýär, kim çağasyn taşlak gidýär. Vaspitaniýa bolan ok birinciden. Atasy ýok ýanynda, ýa-da gyzy ýok, ýa ýene bir zat ýok. Dayanç ýok, hiç zat ýok, ýa-da pulsuzlyk köçede gezip böler. Haýsy kaçan gidýär. Hemme zat pulsuzçylykyň iň başyndan şondan başlanýar. Hemme zat şondan. Kara indi bir rozavi açki değil ya da ortalarda rozavi açki. Yani dünya seyrederinde şu öd yağdayı oyuncu ödünden misal al terediyerler. O da 5 manat pulu var adamlar. Ödünden misal alıyor. Yani benim 5 manat pulum var deyimet oralarda da bağırdır. Ya olmadı oralarda da var Türk'te işleyen karındaşı bağırdır deyip fikir ediyor. Yok Tuğhan. O ne aldı? Ya olmasa neyme yankı. Fedya. O ne aldı? Her kimin Türk'te işleyen karındaşı yok. Abdullah senin daran tiraştı ha? Daşarı çıkaran oklar. $3000 vermeli Türkiye çıkıp işlemene. Sen de açın aytın. 3 yıldan beri aydı otin. Doğru değil mi? Doğru mu dostum? 1 yıldan beri mi? Yönü men aytjagymda 1 yıldan beri gepler otur. 6 aydan beri gepler tapawdy yok. Ýa-ni feýden aýtýarlar. Indi men hakyky men ýene moy kanjadym yok. Ýöne Allaha şükür Türkmenistanda Daşoğuzda gezip 3 ýylda jaý saldım. Elhamdülillah. Elhamdülillah. İşlesen, dädemiň aýdan gepi Abdullah mesela bir zaýlanda. Afrikada da iş var diye, işleyecek olsan diye. Hakyky, yalan bolsa aýt. Şöyle otururlar hemmeten aýdaýyn. Afrikada da iş var diye. Afrikada adam örenekmi ajyndan? Indi de ajyndan adam örenekmi? İş var, löbe ýerde işleyecek olsan.
İş yok değil mi? Abdullah, yüreğini vicdanın üstüne koy, canım dostum. Sen Türkmenistan'ın vatanından çörek yiyen oğlansın. Olya, endi iş var diýene jogap bersek. Teret nemenşe ayağımda kuşum ayna. Kuşum var. Şunu var şo ýerik şey ayağıma giysem şu iş ya bolmasa çıkarıp koysam hem iş ya bolmasa bir Türkiye çay ýertip bersem şolam iş. Ýöne şo iş üçin taňa pul berilmese peýdasy ýok. Şo iş üçin taňa bir pul bermese peýdasy ýok şo işim dogry. Men şöýdip elim galdyrýan, kerpiç taşıyan şeýdip ya olmada şey diyen, taraf iş et yani. Şolam iş. Ondan şol ya olmada bence efire çıkıp oturuyan. Sen şu an İş şolam. Yani aylık verilmese peydak yok ama pul normal pul verilmese. Normal. Gözmek mi? Tuttu işkeni gözmek mi? Hadi çay bir garip oturduğum işte 500 euro ödedi. O zaman ne iş yok yani. O zaman tutmalı bile mantıklı. İşken yani Türk'te normal pul veriyorlar. İşleten $500, $200, $300. Yani Türkmenistan'da pul veren oklar iyi mi? İş 24 saat ependen iş pulgadan olsun geldi oradan. Ne doğru bir zat edip otuymuş mat. Abdullah ne doğru bir zat diye mi vafşe sen şunu bir aytıp versene. Ne doğru zat diye. Fayda bir 190 adı. Insan golda oturuş. Canım ne sonra diye. Bir min sana sonra vurayım canım. Bir min gence bir min. Canım sen geday mı? Geday Menem geday. Hawa men öz yurdumda öz çağam yanında bol bilen. Ben sana sonra vurayım yurdun purdun ne? Siz geday mısınız? Geday. Yo men öz yanımda Geday olsun. Türk'ün gelip kulçuluğunu edecek geday mı? Bu yedim yuyenem geday men geday. Geday olmasa mühimde oturacak töründe her mi ayağım. Gulyalı Türkmen adamlar, Gulyalı Türkmen gelince Geday, mena geday. O ne? Men öz çağım yanında bol bilen şu halde geziyorum. Men mağa kıynalıyan, men mağa kıynalıyan. Yük elip benim geday. Vay olsa mühimde oturacak abi. Ayağım olayım. Çağılığınız Gulyalı Mekan gedaçı ne demek ki? Hatta gidip yüzün aç geçerler. Yüzün aç geçmem ben. Açsana mı? Nerede size? Yüzün aç lan. Ola dur hocam. Evet. Seninle mekançılar yine giday değer oldu. Giderdiler şu cayın ya da olmasa şu maşinin keyfini vururdular. Yani senedir gittin okuldan kesiliyor. Ben şu an kadam oturuyor ya bunlar $500, $1000. Şu puldan kesiliyor sen. Şu yerde pul yok. Cahit aldı mı? Şu yerde pul yok. Cahit aldı mı? Şimdi maşin alacak diye. Gedayda bular. Çaranladıp maşin aldı mı? Çaranladıp oğlunu pul verip dinle ne? Erkeğim olmayın ben lan. İstese olsaydı, istese Türk'ü pul verip olsa da okutma için iş yapıyor. Geday mı sonuçta? Ay sağ ol sana. Yanlıştın bratan, yanlıştın. Yok. Biz şolatlar yetmene münafik Ne değil mi? münafik kazın? Şolatlar Türkmenistan'da yetmene münafik değil mi? Biz ölme, cay almana, maşin almana münafik değil mi? Türkmen, kadim devreden Türkmenin cayı oluptur, atı oluptur. Kadim devreden. Kadim devreden. Atı olmadığı yam hasap etmendirler yani. Şolar şunu Türkmenistan'da edip bildirler. Şu devrede atın bakatı, maşinin bakatı. Aşaklar ayt. Türk'te neymiş yani? Sikbam Türk'te. Barda şu daydı kadim fıdır ediptir. Heverin barda edin deyip aydık korana. Ederler bu yani. Sen attığından konuştun. Attığından konuştun. Attığın nakı konuştun. Türkmenistan'a iş oldu. Sen necik geldin ha mekanet? Türkmenistan'a iş var. Aylın bu olsa. Çağalana yetkiyen olsa. Maşin alma yağdayın. Bol yan olsa necik geldin? Şolatlar bir Türkmenistan'da etmedi. Çok atan maşini. Ben daha sorulay. Aşkavat geçirdim, Mardin geçirdim, Krasnovat geçirdim, Hirrettim. Şimdi Aşkavat'ın yardım, Daşarı burada faydasın geldi. Biz yesay burada. Men kita sizinki alıp bulan kal maşinim üyüm dükeli üyüp bizde şaramadıp cayım olsa, onu benim kita diyecek özüm onu. Geçen men sizden bağ yok, geçen keyin o men sizden bana. Men sizden bağ $200 mı? Ben natçı ne demek bizden ki? Men sizden bağ diyeyim. Men siz yalda, men haram bağ dedi. $200 mı? Sizden bağ men. Şunun mu? Geçen keyin burada bir haftalar o. Geçen uyurum kita oturuyor. Nikan. Evet, Kenyalı adamlar ödünü bilen için Türkmenistan düzeli yok. Milletine nerede?
Sol öňkülüğüne dur. Şo bir-biriniň aýagyna atlaşyp. Men baýlardan tek, menki bitsin tek ýatsyn. Menki bitsin tek ýatsyn diýär. Yok Abdullah Serep hazır özü çağısının yanında yok. Ayalının yanında yok, çağısının yanında yok. O yok. Ana. Yok Serep olan bar. Olan barda o ýöňün ikinji problemi. Serep bizde adamlar diňe özüni bilýär. Sen bulara sen etme. Bular bakty bolup şu Türkiýe gelip işläp jaý salyp maşyna alan adamlar bolýar. Ýöne bulan kay şans bir ullokan bakt. Ýöne Türkmenistanda şu zatları edip bilmeyen 3 milyon adam gelipdir Türkmenistan'da. Dayan salıp bilen ok, maşina alıp bilen ok, da oğluna mı öldürüp bilen ok. Oğlunu oğlanlar öldürüp bilmem yurttaşına kayıp. Onda toyam olmandı, özüm geçmeler şey diyecek oluyor mu? Abdullah, ne düşünüyorum abi? Öğütünem getiriyorlar. Böyle kvartira yaşayan köpeldi. Yaşayan köpeldi deyip öz ağzını näge ötüň? Köpeldi diýen. Sen onu gözüňden gören bir kvartiran diýen zat öňüm o wagty bar. Lişne taş oldu. Bargaýmaga jaň etdi. Dinlendi. O vremeni zat. Vremeni Allah Taala berýär o. Yo, sen de vremeni zat del. Şu işi tapmada, şu vremeni del. Şu işi tapamda da sen. Ne denem jo garan yan pulun var. Enatası bilen düşünýän dädir. Kim diýsin başary atyk görýär? Kim bol ärne aýyrşan diýip aýtyp berdim da sen geçen zat. Kim başary ärne aýrylşan däl, men şu wagt gaýtjagym bir ýaşasyk diýip, 25 ýaşynda diýip. Daha soğudan Aşgabat'a gelipdir. Ondan inden berde Aşgabat'ta işe girecek bolup durdy. İşem tapylmandyr. Ondan mecbur kvartirada galmaly bolupdyr da. Kvartira almaly bolupdyr. Indi bir kunýalyk entepdir kvartirasy. Ondan indi iş tapylman üçin hem kvartira almaly bolýar. Kvartiradan giren wagtyň 5 milyon manat pul bermeli. Öňünden bermeli pulny. Ondan 5 milyon manatım onda yok. Şimdi mesela bir işe girse şol işte işle şu kvartiratını vermene başlaya. Olam 10 milyon aylık. Yani şol işe gir ayında adam. Olmadı 15 milyon aylık. Var şol 15 milyon aylık alsın 5 milyon kvartira gidiyor. Yine var 5 milyonu bolmanda iyice işçene gidiyor. Yine var 5 milyonam eşi kalır. Ondan öyüne var 2 milyon orada kara iş tapta kazanacak. Ne daha şurada iş yok mu falan? Bana canatın şu, ben özüm iş taptırıya daha şuradan sonra. Hayır. Daha soğukta var. Daha soğukta, men şu yerde vardım, men gördüm bile gördüm. Ne açatani daha soğukta olurlar, kvartirada işleyedi, Aşgabat'ta işleyedi. Ondan şolar daha soğuktan iş tapmandan Aşgabat'a geliyerlerdi. Bu iş yedi son. Şeyle, dönyalık sözler vardı şolarda. Haçan öye gittin diysen, diye bir 6 ay oldu diye da innabi 6 ay ya 3 ay oldu diye. Öyle barmadan 3 ay 6 ay oldu. Ayağının yanına çağatın yanına bar. Olar Türkmenistan'da vakti Türk deyalda olar bilen. Türkmenistan'da vakti 3 ayda ayağının yanına 3 aylap baran yok bile. Ondan 6 aylap ya olmadı daha 1 yıllap ayyan var 1 yıl oldu diyenim var. Neden bir yıl 6 ay olanda öye gidecek rahat deyip git börün daha soğuklu. Vay da Abdullah sana geçen o aldığıma. Kuday var senin yüzüne geçen o. Men gözümle Kuday var men gözümle göründe armaydı. Kuday var yok oyunda Allah şehir tire çıkmayın eğer men yalan söyleyen oldu. Yani şu daha soğuklu olurlar son yaldı 6 ayla 1 yıl gider. Men gördüm gitmeyin pul toplayın deyip bara 4 ayla işleyedim mi? Gitme öyüme gitme. 4 aylap. Yani indi 6 aydan baryadım na terapno. Bayramçılığa da baryadım. Ya olmadı toya da baryadım. Yani başka vaxt olin mesela men ödüyümden girip çıkıp işleyecek mümkünçülüğüm yok. Ya olmadı yol ötene gidip gelip şehrin merkezine gidip gelip işlemek çantam yok. İş yok. Pul yok, iş yok. Sana ihtimal soruma cevap verdim. Afrika'da bir iş var. Afrika'da da iş var da yani işine göre pul yok da canım da 40 manat veriyorlar şu adam iş var o men öyümde işleyecek diyden menden pul vereyim 40 manat 200 manat bari işle hani kerpiçler ayırmalı verecek mi 200 manat benim gideceğim hem 200 manata 1 kilo et alayım yarın kilo alayım 40 manata bu falan alayım olur yet geçeyim
Ondan o etem yiyen, et bile çörek yiyen, galada da Yok, etmeyen. Eşi kalmadın, sen bir yaşamalı, borsun ha, sen mesela bol yap, sen işleyecek diye iş var diye. İşlemeye mümkünçülük yok, adamlar ne etmeli? Yine, invalidler var. Hemen bir işle Arkadaşımız yok. pensi verip ötüyor. Arkadaşlar şokradımız pensi verip ötüyor. O bir pensiyası var ha. Yol. Ey Allah. Sonra ayt ya, may sonra bilet. 4 milyon Abdullah, öyle de çok böyle elcağızına getireyim, kolcağızını çekeyim vakti diye. O başka ne mi gerek sana? Öyüne getirmeyen var ya, şunu öyünde banka öyünden açıp verende de 4 milyon verse peyda yok ha şu. 4 milyon ne olunca? 4 milyon. Neçe manat derman? Bir keselle grip laysan bir derman neçe manat sorasana? Jana sonra diye oturmada gitmeseniz yok, nertine mi? Onda tu da как будто bilen ok näme zat näçe manat o. Sen dermanlar bilýän mi? Ne yapıyorsun? Yo bol ya. Ona mestik. Invalida mestik. Pensioner ne? Pensioner ne? Adamlar da hormat filan yok mu? Pensionerler dine iyice bir çün yaşamalı mı? Mesela karradan iyice bir çün yaşamalı. Bizde hiç asakit ne var? Abdullah Türk'ten barıp Sağlıkları diyorlar. Çün caydalık görürler. Öldür. Çün başına görürler. yetimler öýüne bir bark gördü mü bu adam? Yetimler öýüne bir bark görsen näçe çağa ýatyr o? Näçe çağalar bar? Şu taýda Türk'ten giden adamlar şu taýa barıp sadaka edýärler yetimler öýüne barıp. Giymene joraplar ýok o gışdy. Näme diýip otyň sen? Hökümet seredýär. Men şu meçide var edim ben özü. Şu kaplandaky meçide var. Fulon şov hem zat ýogurdyny banana çeli var. Näme diýip otyň? Hökümet edip otyň şonu. Ha, heçen näme? Adamlar edip otyr ony, näme diýip otyň? Onda dur şöyle tutalım. Onda Sulhan, iki soru var. Aynen Sulhan.